Assalamu alaykum. Bagtyar watanymyzda bolelin durmuşda erkana zähmet çekken türkmen raýatlary. Ýene de siziň bilen Rüssem Şäf. Biz bugün siz bilen gahrman arkadağımız Türkmeniň bereketli saçagy adly kitabyndan göle budundan bişirilýän diňsiz taýsyz gömme tagamynyň näýlik taýinlanyşy bilen sizi tanış etjek. Bize şeýle asuda asmanyny, parahat durmuşy peşkeş eden gahrman arkadagy serdarymyza, milli liderimiz, gahrman arkadağymyza aspet ýüregimden sag bolsun aýdýar. Goý olaryň janlar sag, il bähwetli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumlary, rowaşlyklary beslensin. Elim bilýär, şiir walafy şiir bolar. Erden öner ilwiniň hak merdany. Türkmen ýaýlasyna inen nur bolar. Belli halkyň arkadagy serdary. Bir yigit mert erden öner, hemem ýagty pälden döner, halky ýene döwran döner, arkadagy serdar elli. Bir yigit mert erden öner, hemem ýagty pälden döner, halky ýene döwran döner, arkadagy serdar elli. Arkadagy serdarym, ak günlere himayet, döwlet kuşy başynda, daşyna daş wilaya. Arkadagy serdarym, ak günlere himayet, döwlet kuşy başynda, daşyna daş wilaya. Dovam olup, asırlara rovan olup, giderdi doğma dolup, arkadağlı serdar geldi. Dovam olup, asırlara rovan olup, giderdi doğma dolup, arkadağlı serdar geldi. Arkadağlı serdarım, ak günlere döwlet kuşy başynda, daşyna daş wilaya. Arkadagy serdarym, ak günlere himayet, döwlet kuşy başynda, daşyna daş wilaya. Ata ýurdum bir mübarek didardyr, yerleri fat, ağaçları tutardır. Kucağını elim bağta duşardır. Siz Türkmeni beýigiyam arkada. Nägadyr danýylyşlar, milli liderimiziň, gahrman arkadağymyzyň bize peşkeş eden Türkmeniň bereketli saçagy adly kitabyna ýerleşdirilen göletinden taýinlenýän bir tagamyň taýinlenşi bilen tanış bolduk. Ýene bir zady bellek geçýän. Biz bu tagamy nahar taýinlemek üçin ýürüýteleşdirilen meýdanyna, ýagny janly tebigatymyza ziýan ýetirmejek ýerde taýinledym. Tebigaty goramak her birimiz üçin wajypdyr. Hoş, sag bolun.